Daşary işler ministrligine adam hukuklary we halkara insan-perwer hukuk ulgamyna Türkmenistanyň halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmek üçin etmek boýunça Pudogara topunyň Nowotaqy mejlisi geçirildi. Gün tertibine awraýly düzümler bilen insan-perwer hyzmatdaşlygy giňertmek, milli meýilnamalary we maksatnamalary şol sana bilelikdäki iş meýilnamalaryny durmuşa geçirmeň usullary we gurallary bilen baglanşykly meseleler girdildi. Çykyş edenleriň beýleşikleri ýaly ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça amala asylýan demokratik özgörtmeleriň esasy görkezjileri ilata münasip durmuş şertleriniň döredilmeginden, raýatlaryň konstitusiýon hukuklarynyň hemde azatlyklarynyň üçin edilmeginden ibaratdyr. Şunda döwlet adam düşünür diýen şygarda öz beýany tapan oňun özgörtmeler siýasatynyň esasy ugurlarynyň bir hökmünde Türkmenistanyň tasdiklan halkara resmi namalarynyň kadrlaryny laýyklykda milli kanunçylygy kämilleşdirmek wezipesi bar. Yurdumyzyň Birleşen Milletler Guramasygynda oň düzüm böýlekleri bilen köp ugry hyzmatdaşlygyna aýratyn üns şekilli. Bu gatnaşyklar insan-perwer ulgam ýaly möhüm ugurda da üstünlikli ösdürilýär. Şunun bilen baglykda her iki zamanyň sebit we ähli meselelerini netijeli çözmek üçin ul ähmete eýe bolan Türkmenistanyň öňe sürýän oňun başlangyçlary bellenildi. Daşary işler ministrligine video aratnaşy arkaly häzirki zaman dünýäsinde parakatçylygyň we anaşmagyň dirwaýatlygy atly metbuat maslahaty geçirildi. Online duşuğa Mir döwletlere teleradio kampaniýasynyň Türkiýanyň, Russiýanyň, Özbegistanyň, Hindistanyň, Azerbaýjanyň, Gruziýanyň, Ermenistanyň, Aziýa Ýugoşman teleradio gepleşikler birleşiginiň hemde beýlekleň ýol başçylary wekilleri gatnaşdylar. Çäre Türkmen tarapyndan Daşary işler ministrliginiň Türkmenistanyň telewiziýa radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň, döwlet habarlary agentliginiň we beýleki köpçüliklerin habar beriş teristleriniň ýol başçylary we işgärleri wekilçilik etdiler. Metbuat maslahatynyň barşyna köpçüliklerin habar beriş teristleriniň awadançylygy hemde durnokly ösüşi üçin etmäge gönükdirilen tagallalaryny jewitleşdirmek, uzak möhletleýän hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy hemde onuň mümkinçiliklerini giňeltmek barada pikir alşyldy.